Salam aleyküm. Men Döwran. Mediatema kanalyna hoş geldiňiz. Bugün Mediatema kanalynyň 2019-njy ýyly eden işlerimizi jemleýär. Mediatema kanaly şu ýylyň mart aýynda açyldy. Birinji video mart aýynyň 29-na ýüklendi. Habarsyz galmaýap beşigi bilen. Täze çykýan kliplerden, aýdymlardan, Instagramda täzeliklerden we şyňa meňzeşlerden habarsyz galýan. Oturduk, pikirlendik ve size Mediatema kanalyny açdyk. Bilýäňiz, ýan ýakynda ömür dörejilik gepleşigimizde başladyk. Şeýlelik bilen Mediatema kanalymyzda 3 gepleşik bar. Birinji habarsyz galmaýap beşigi, ikinji plus 50.000 gepleşigi, üçüncü ömür dörejilik. Hem de ýene bir gepleşik etmekçidik dünýä hitleri. Dünýä hitlerini etmeýänimiziň sebäbi daşary ýurt aýdymlarynyň 5 sekundyn ulansak hem strike gelýär. Ýagny arz şikayet delýär we 3 tane strike ýsek kanalymyz ýapylýar. Habarsyz galmaýap beşigimiz jemi 31 bölüm, plus 50.000 gepleşigimiz jemi 8 bölüm we ömür dörejilik gepleşigimizde ýan ýakyn başlady. Mediatemada görünmeleriň rekordy bettan setýär videoda 145.000 töwereginde görüldi. İkinci yerde plus 50.000 gepleşiginde Nurana Arslanowaň myhman bolan videosy 95.000'den geçti. Üçüncü yerde kara ve dönmezden täzelikler diyen bölümümüz 60.000'den geçen görünmeleri bilen. Kanalımızda like'ların rekordu. Yani in köp like alan videomuz. Bettan setýär videomuz 3.000'den köp like aldy. İkinci yerde plus 50.000 Begenci Öraýew bilen 2100 like'dan geçti. Üçüncü yerde Buşuk 15.000 diyen bölümümüz 1800'den geçti like bilen. Mediatemada tesirlerin rekordu. Sowgatlarym bar bölüm tesirlerin rekordunyň eýesi. 800'e ýakyn tesir var. İkinci yeri Bambiçiski täzelikler alýar. 650'e ýakyn tesir bilen. Üçüncü yere gelsek, sonky bölüm täze çykýança diyen bölümümüz 620 tesiri geçe. Kanalymyz açylandan bäri bugün eçenni, ýagny mart aýynyň 29-ndan bugün eçenni iň köp görülen gün 14-nji iýun 24 saatyň içinde 21.000 görülmeden geçti. Gelýär agza sanynyň rekord goýan gününe. Ýagny bir günüň içinde rekord goýan agza sany 14-nji iýuny 24 saatyň içinde 533 adam agza boldy. Ýaşlar, 9 aýyň içinde şynça agza etdik we her biriňize Mediatema adyndan uly minnetdarlygymyzy bildirýär. Hemmäňiz täze ýylly Allahan arzularyňyzy etin. Mediatema kanalynyň adyndan tüýsüregimizden gutlaýas. Bollu menne? Bollu. Ayala gelinre. Ma. Gel. Men gowap bardym o özüme padarka alayman. Kececik yol koçup kışta üşüye. Kececik yol koçup kışta üşüye. Yol kanıta koydun öye getirdik. Kececik yol koçup kışta üşüye. Yol kanıta koydun öye getirdik. Yol kanıta koydun öye getirdik. İzin hemen ay. Kececik yol koçup kışta üşüye. Yol kanıta koydun öye getirdik. Kececik yol koçup kışta üşüye. Yol kanıta koydun öye getirdik. Kececik yol koçup kışta üşüye. Yol kanıta öldürüyor almış onu.
bir şey bastım mı? Bastın mı? Tanrım senin de. Hava. Dır geliyor kellam. Şu tane kesyan mı koşuyor mu? Ve ne? Strike. Strike mı? Strike. Strike. Aa, strike geliyor. Strike yani az şikayet geliyor. Gidin koşmalı mı? Son tarihçe gir göçürer sonra. Kop geliyor diye mi? Şuna bor mu tırını? Ne mi ol çal tay? Daşar yurt aydımlarını olsak. Daşar yurt aydımlarını olsak. Eşin kellemdeki yerler. Aydık göre aynı şördeki yerler. Ve ömürde 15 bin diyen bölümümüz. Vay diyorum. Sen şehitken de gayta yatlatma durayda. 200. Soğutlarım var bölüm. Tesirlerin soğutlarının iyisi mi? Baş. Goğullu mu? İkinci yerde bambiçski täzelikler. İkinci yeri. Tonku ölüm tereti çıkkança. Ne lan? Pırkol tuttun mu? İn köp görülen yani Mart ayının En köp görülen gün iğmen de söz var. yani yo in köp görülen gün yani Mart Niş YouTube'çuluk. burun. Kayıt. Aysa. Kutlar. Tamam da bu. Görüyorum var ama. Gelin hani. Armağanı yetim. Arzunuzu etin. Tüy süremizden kutlayaz. Sen ne oldu? Bollu minni. Hemmäňiz Dur. Day.